Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون Ýusup aleyhisselamyň sergüzeşt zendigisi Sure Sure Ýusuf Indi Ýusup aleyhisselam çykardylar guýudan Suw almana bahana baran adam suw diýip çykana adam bolup çykdy. Bedresiniň içinde. Osam ony 10 ýaşyndaky oglan, gül ýaljak oglan. Muny başga daş töweregine kökezmejek bolup. We sarruhu bidaa, muny bir sermaýa edineýin diýip basyryp, osam muny gara satyp bilse razy bolupdyrlar. Şeýle bir erzeş bermepdirler. Halyki geljekde pygamber boljak. Esasky ynsana Allahyň ýanynda erziş bolmaz. Şu pygamber boljak adam, indi gül ýaljak oglan hiç bir erzişi gaýyl bolmapdyr, şol oglany satyp goýberipdirler. Emma Allah Taala onuň hakynda näme feýsal edipdir, geljekde o näme derejeli adam boljak, ol başga bir zat. Biz hem olakan fikrimiz, gaýgymyz şuň üstüne bolmaly ki, biz Allahyň ýanynda erzişimiz bolsun. Şo biziň her gaýsymyz şo otys Allahyň ýanynda bir karnamamyz bar. Oşoň razylygy, narzalygy biziň gaýgymyz bolmaly. Şony razy etmeklik ulakam maksat bolmaly. Ondan soňra getirýärler, Misre satýarlar. Bu-da Allah Taalanyň takdyry. Şansy gürrüň ýok, ýöne hemin turide Allah Taalanyň eradasynyň hemmesi. Aziz Misr, hazanedar Misr Ýusuf aleyhisselam näme etdi? Satyn aldy. We zenahan tabşyrýar, Kesen şuny akrimi meswe, gabatda şoňa gulluk et. Keşi ýüzi-gözünden-de belli, bir nejip hanabadadan bolmaly. Asa ýenfeuna, umyt bar ki bize peýda bersin. Ýogsa-da näme ederis? Ogullyk alarys diýdi. Onam şu suratynda bu şutada ýaşaýar ta 38 ýaşaýança. Bir mekdepde başlada, muny bilip goýsak gowy. Ew nettehizehu welede. Ogullyk almaklykda ne formy? Muny bilip goýsak gowy, jamada bolup duran zat. Biriniň birine ogullyk almaklykda bir irat ýok. Falanyň indi oglany bolan pahyryň. Osam Külle namyt edipdirler. Der her surat namyt bolmasa-da, hulasa üstünden ýyllar geçipdir. Oglan bolana ogullyk aljakda birinden, aýallyk ondan aljak, erkek dogandan aljak. Şu almaklyga ki men seň şu bir oglan saklajak diýmeklige, oşon türkmeniň hany ogullyk diýip alynýar, şunda bir irat ýok. Ýöne bir näsizäne şoň bir hukmy şeriýeti bar, şony raýat etmeli. Awalkysy ki, eger şo gyz oglan bolsa alany, Hetmin şol adamsyna mährem etmeli şony. Ýa mähremi bolmaly bolýar. Ýa şer'en mährem bolmaly. Ýoga-da şer'en ýa bärden bolmasa süýt emdirip bir zat edip şony adamsyna mährem etmeli. Eger oglanjyk, erkek oglanjyk alanlar bolsa, eger şol zenana mährem etmeli şony. Ýani mährem tertibi dogrulanmaly. Şu zenanaň aýallygyny şony emdirmeli. Şoňa meňzeş bar ahim şony mährem etmeli bolýar. Eger o suratynda bolmasa, onda set-derset başga kesekiň ogluny öýde çe gyz bolsun, çe oglan bolsun, ol balyga bolandan soňra saklamaklyk set-derset haram zat ýa. Be hiç onman dogry däl suratynda bolup. Ikilenjiden-de bar ahym şol ogullyk alaňda muraat etmeli zat näme? Şol oglanjyga dos-dogrujasyny aýtmaly. Sen men seň dädeň däl. Bu-da seň näneň däl. Seň dädeň falany, näneň-de falany. Biz seň näneň dädeňe sylag-hormat edip biz saklap biz. Ýene şu oglana dos-dogrujasyny aýtmaly. Aldamaklyga ijaza ýok şoň. We üçlenji mesele şu ki, şol oglana şol ene-atadan miras ýetmeýär. Öz haýatynda bir zat berse berer oglan şona. Emma ölenden soňra şol oglana miras jary bolmaýar. Kimiňki bolsa yzynda dogany galsa, amandan ne öz oglan şo bolmapdyr, nädesi bardyr, dädesi bardyr, erkek dogany bardyr, aýal dogany bardyr, şerigat terahine ja goýupdyr. Şolara şony bermeli. Ýogsa eger suratda raýat edilse, onda ejaza bar suratynda ogullyk almaklyga. Ýogsam beýç ondan dogry. Jan? Ýusuf Kabul Islam diýen o şeraýatlar. Kabul Islamyny bilemak, ýani Islamda şeýle ýöne. Kabul Islamda ony men bilemak. Islam diýlende men etdi da, ähtimal Aha, onu bilmedim. Ýöne sen aýtýanyň ogullyk diýýäniň ol Kuranda men bolupdyr diýýäniň, ol ýaňky suratynda da. Şu suratynda şeraýat bolsa, ejazaty bar. Ýöne şu suratda meň oglum diýsin. Mährem namährem raýatlyk ýok. Mirasy berseň beramaly. Şeýle dämi? Oň ýaňky şeraýatlar orta gelse, şu suratynda aslynda dogry däl. O meň oglum diýip saklap bolmaýar. Eýle sen bir ýetim saklaýan ýaly saklaýaň-da. Amma sen bir ýetim handan birini alýan bolsa, şu suratynda Bir ýamanda bir biriniň känçe çagasy bar. Şony saklamaklyk şu suratynda. Şu suratynda ejaza bar. O da ogullyk bolmaýar diýen türkmende bärde ogullyk diýilýär. Ýogsa aslynda ogullyk almak bolmaz, dogry däl ahyry. Kimiň oglum bolsa, bu dogry däl. Ýöne bärde oňa näme ogullyk diýip aýdylýar. Haýatynda birini şu suratynda ýetim saklaýan ýaly saklama bolýar. Hop. Bar elini öz gürrüňimize. Ýusup aleyhisselam şoň öýünde ýaşap gelipdi, Eziz Müsrüň öýünde. O-da bir mureffeh öý. O-da patyşaň öýi, hazanedaryň öýi, aňrybaş sylag, hormat. Ýusup aleyhisselamyň öz awadanlygyndan başga, o zada nagadar ynsany bir awadalajak zatlar bar. Awadan eginbaşlar, awadan selleler, awadan rahtakaplar, awadan iýmitler, o-da ynsanyň maraky ýüzi-gözüniň bir rownagyna, sapasyna sebäp bolýar-da. Şondan otam şo tada 38 ýaşaýança, Ta 35 ýaşaýança, o bir rowaýatda 40 ýaşaýança şo tada bolýar. We şu arada-da ýaňky Ezizi Misriň zenanasy şol Ýusup aleyhisselamyň yzynda. Garaz şony özüne meýil etdirjek, şoňa bakdyrjak, şo bilen gülüşjek, şo bilen oýnaşjak, şeýdip gezýär. Nahaýatan bar, bar, bar niräk barýar? Indi şol öz teleke işini kast etmäne barýar. O hem şu tada ulakan bir gürrüň turýar. Näme etdi ýaňky zenana? Serahatyn tagaza edýär. Şeýle şeýle men saňa şuny isleýän senden diýip Hudaý hakka. Nänelik boldy misal şu wagt şu wagt hesapda nänelik boldy. Nänelik boldy hawa. Wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi. Talab etdi Ýusufdan. Ýusuf sen näme yapyň? Wa rawadathu allati huwa fi baytiha. O da şoň öýünde we de ýani tamam şeraýeti ki günä etsin. Hemme zat amadaja. Şol wagt diýdi, Hudaý saklasyn ynsan şeýle bir günähe barjak bolsa, kemez-kem men biabraý bolamaýyn, halk göramasyn, il göramasyn diýen bir şu aňrybaş şu zatlaryň ugruna düşüp ýören adamda-da şeýle bir hyýallar bolýar. Ogrynça barýar, gabatdan gabat barýar, halwatdan halwat barýar, iş tapjak bolan kişi bolup barýar, bir zat soran kişi bolup barýar. Şol öz abraýyndan şol adamdan gorkýarlar. Indiki bizki Allahdan pygambary, ýöne Ýusup aleyhisselam şol öýde aňrybaş hemme şaraýatlar näme? Teýýar. Ne yaparym o da? Ve ravedethulleti. Şu zenanaň öýe talep edipdir. Üstüne barmak de. Ne? Basyp almak de. Ogurlap gitmek de. Ýa ýene bir zat etmedi. Ýok, özi talep edip otyr. Ve ravedethulleti huve fi beytiha. O da nirde? Öz öýünde. Kesekiň öýde däl. Üstümize biri geläsin, falan edamasyn, ýok. Hem üstüni musafirde gitdir, seň öýüňde ygtyýarda goýupdyr, ýok, o jüre däl. Fi beýtiha, öz öýünde. Ýani hemme şeraýty günä ştada amada. Ýani bir etjek bolsa bir telek işi, ondan sonra näme? Öz öýünde ki an nefsi şun dogry syrahatan özünden tagaza edip du, ondan sonra näme diýär? Wa gallakatil abwab. Gapylary da ýapdy diýär. Bir gapyny ýapdy diýmäpdir-de. Hormat haýatyň gapysy bar. Ondan bäri ýene bir gapy bar. Ondan bir gapy bar. Tamam gapylar da ýapygly. Bu gowly märuf bar, ahim on aňyrdaky bir kakanyň bilen öýüň içinde eşitjek bolup duran zadyň ýok. Hyýalyňa, tasawwuryňa gelip bir ýerde gapy kakýar. Bir ýerde gapydan gelip duran ýok. Bu jüre hyýally ýok. Şu jüre bir gaýymdan gaýym edip durýan zenana öz maksadyna ýetmeklige. Şejere ýagny esbaby gonany Ýusup aleyhisselam şa teýýarlaýar. Öz öýünde öz isläp du, hemme gapylary ýapyp, ondan sonra Hudaý saklasyn. Allah hefazet etsin. Nimolokda orýan bolup, şu tada näme etýär bilýän? Nimolokda orýan bolup, wa qalat haytalak gel öwe diýýär. Dastan suratynda aýtýarlar, wallahi alem kep dogrudyr ýa dogry däldir. Öýüň daş töwereginde diwar aýna edipdir diýýär. Geçen aýna bolanda bu tarapda o tarapda görünýär-de, beýle baksaň yzynda görünýär. He? Bu ýolda oýnapdyr diýip gürrüň bar, wallahi alem bu näme hetden sehihdir. Wa qalat haytalak wa rawadathu allati huwa fi baytiha Yusufdan talap etdi. Huwa fi baytiha şol öz öýünde an nefsi şu Yusufdan nefsinden Öz tagaza etdi diýýär. Wa gallakatil abwab, gapylary-da gulplady. Wa galat heýte lek, gel öwe. Nimel okda urýan bolup durdy aýdakgany. Hiç kim ýok. Bir ikisi kimden gorkmaly? Allahdan gorkmaly. Kale maazallah. Hudaýa pena diýipdi. Allah saklasyn. Men başarjak diýýär. Onda-da hele öwe gelýär diýýär. Öwe gelýär, indi abraýyny ýadyna saldy. Innehu Rabbi ahsana meswaý. Aziz Misr meň başlygym. Men serdarym. Men inçe ýyl soň duzuny iýdim. Nagadar maňa gawlyk etdi. Sen-de kişiň zenanasy. Saňa-da nagadar gawlyk etdi. Sen oňa näme hyýanat etjek bolýaň diýip, munda ýada berýär. Bir tefsirde şeýle gelýär. Öňçä Hudaýa sygyndy diýýär. Allahny ýadyna saldy. Ho, Hudaýdan gork. Sen meni Allah görüp dur. Inälekem ölüm bar. Oňa näme jogap bermeli? Muňa inänak diýýär. Aňyrdan huzur gelýär diýýär. Gelewe diýip. Muň üstüne ýene şikep aýtdy diýýär. Innehu Rabbi ahsana meswaý. Bişek meniň başlygym, meniň eýäm, ki Azizi Misr bolsun, maňa nagadar sylag etdi, hormat etdi. Sen de kişiň zenanasy, we de innehu la yuflihuz zalimun. Zalymlar, hainler nejat tapmarlar diýdi. Seň edip duranyň adamyňa hyýanat. Seň edip duranyň maňa hyýanat. Seň edip duranyň ulakan bir ynsanyýete, bir pygambary sen günaha edjek bolup dursuň. Bir salym adamy. Sen edip duran zadyň ulakan günä, emma seň soňuň haýyr bolmar diýen gürrüň aýtdy. Emma ol o zatda bilen işi ýok. Şehwet ynsanyň bar ahy. Akylyny bilen aýyrýar ýaly. Bir bolýa eşk bolýar-da. Kalben birini gawy görýär bir. Pygamber hadysynda gelipdir, bir jawan oglan ýa öýlenen bolsun biri, bir zenanyny gawy görýär. Alasy-da gelýär şony. Muhabbeti bar şoňa, eşki bar, ýöne hiç günä edenak, zaýyna. Şo muhabbet bilen ýürekden, ýüreginden şoň muhabbeti bolup aljak diýip ölse, şol adama şehidiň sogaby berjek diýip. Biz birini gawuryp-da, birini muhabbet etmeklik, keme şol aljak zat etmek, munda bir irat ýok. Emma indi irat nämede bar? SMS badysynda bar. Alew diýmesinde bar. Beýläk şeýläk berekella. Diliňe getirip-de merdiň namysyň ýüzünden keplemeliler. Ondan sonra gürrüň güýçlendi diýýär. Görse Ýusup aleyhisselam mundan el çekip bakanak, aňyrsyny bakyp sowulyp başyna gaý, şundan ýaňky zenana dopuldy diýýär. Özi tutjakdan indi. Ve lekad hemmet bihi. Ya kast etdi Ýusup aleyhisselama. Indi Ýusup aleyhisselam bir beşer daşda. O da kast etdi damaly, şohy zatda. Hewri sürşenjek geçdi. Ve hemme biha lawla an ra'a burhan rabbi. Ýusup aleyhisselam çünki pygamber Allah olara ismet beripdir, has fazla saklapdyr. Eger Allah'ın şu has fazla bolmasa, Ýusup aleyhisselam hem şoň kast ederdi. Muhammed bihi kast ederdi. Eger şu Allah'ın fazly burhany bolmasa, Onda Ýusup aleyhisselam şeýle bir zady şada ýalňyşsa ýalňyşamaly. Emma Allah Taala pygamberlere ismet beripdir, has salym salyp, olara has bir iman nuraniýeti bilen Allah Taala olary hefazet etýär. Kedalika linasrifa anhu su wal fahşa anhu su wal fahşa innehu min ibadinal muhlasin. Allah Taala Ýusup aleyhisselam şada öwýär ki o da halys edilen bendelerden. Ol näme? Halys edilen bendeler. Onam suratynda o kast etýär, Ýusup çekilip gaçman durýar. Şu öýde gapylar gulplagly, bir gapyda, iki gapyda şol. Allanyň emrine Ýusup aleyhisselam nişadewede adam Allanyň ýolunda çe taat etjek bolsaň, çe günäden gaçjak bolsaň, eliňden geleni etmeli. Gapylar gulplagly şol ýapygyly gapa garşy ýörtdi diýär. Wa gallakatil abwab gapylar gulplanypdyr hemmesi, emma Allanyň emrine gapylar açyldy diýär. Şu wagt hem şeýle. Tagwa ygtyýar edip, wamdan, rybadan, behreden, haýsy bir günäden göwräňi çekseň, şoň bereketine Alla güman etmeýän ýerden ýapygly, gulplagly gapyny näme açýar saňa. Wa men ýettakillah, her kim Allahdan gorksa, ýej'al lehu mahraj, Allah şoňa ýol açjak diýip. Ve yerzukhu min haythu la yahtasib. Güman etmeýän ýerinden berjek. Gapylar gulplag uly hemmesi. Sen oturda bar tagwa ygtyýar et. Saňa diýipdirler, şu dogry däl diýipdirler. O bir ýerde dogry diýipdir. Onda sen işte tagwa ygtyýar et, aý dogry diýipdir, nima dogry däl diýipdir. Men etjek däl şuny diýýär. Onda sen oturda müň däne güman et. Şu meň işim nirden dogruljak ýa Hudaý Taala? Allah diýipdir, tagwa ygtyýar etseň ýol açjak. Näce dogrulanmalyka? Sen oturda müň däne güman et, şu müň däneden dogrulanmaýar. Müň birden kesen sen güman etmeýäň dogrulanýar. Hemme ýürekler kimiň elinde? Allaň elinde. Musabbibul esbab Allah Taala. Şu ýok deren gapa, gapa açýan insana. Şu tagwa ygtyýarynda. Zendigiň hoşbagtlygy nämede? Tagwada. Ýöne tagwa diýleni bar. Tagwa diýen türkmençede sogapçylyk diýdi. Sogapçylyk diýenleri kän namaz okamak diýär. Kän araza tutmak diýär. Kän sadaka bermek diýär, sogapçylyk diýenleri. Kän nefil okamak diýär. Kän zikr etmek diýär. Ýok. Alla ýakynlamaklyk günäden gaçmaklyk bilen bolýar. Esl gürrüň şuň üstünde. Pygamber näme diýýär? Ittaqil maharim takun a'budan nas. Allanyň etme diýen zatlaryndan gaç, aňrybaş Hudaýa ýakyn bende bolarsyň. Çyndan abyt bolarsyň. Biz asly musulmançylykda nämeden gaçmaly? Günäden gaçmaly. Şu wagt biziň öz biz şahsat zindigimizde bar-a, etmeli işler az ahyry. Emma etmeli zatlar eken. Dol gözüňe habardar bolup gezmeli. Dol diliňe habardar bolup gezmeli. Bäş wagt namaz okap, edähü wagtalan as, bilýäňmi? Ömrüňde bir sap arada. Baryň bolsa ýylyňda, ömrüňde bir tarap bagşy, ýyla bir arada. Baryň bolsa ömrüňde bir haç. Şeýle. Ýyla baryň bolsa bir zekat, ýyla bir üşür. Emma etmeli zatlar beter az. Emma şu etmeli zatlarda gürrüň bar. Ferişteler de bar, şo etmeli işleri etýärler şolar. Emma olar roşt etmeýärler. Şu makamlarynda du. Emma ynsanyň roşty näme bilen? Şu etmeli zatlar bar. Şondan göwrän çekmeli. Sen şu namaza gaýtjak bolsaň etmeli zadyň bar, näme? Şu zady ýatmaly däl, Şu günä diýip gaýtmaly bolýar, gaýdamyzda-da. Eger şuny men etmesem günä diýen gürrüň bar. Sogabyndan hantama bolmaly. Ýöne asyl şu göwräni şu etmeli zatlardan çekmeli. Osam şundan ýörtdi de ikisi bileje. Wastabaqal bab. Indi musawa boldy. Gapa garşy ýörtüp gelýär. Ýusuf aleyhisselam öwden, o da yzdan wa qaddat qamisahu min dubur. Şu yzyndan gelşine ýabşdy yzyna könegine. O-da gaçyp başyna ýet çekdi-de yzyna, köýnek yzyndan ýyrtyldy diýýär. Wa alfa ýa seýýidaha ladal bab. Aňyrdan gapyny açan şo, Ezizi Misr, hazanadar, aňyrdan löpüldap bu närseni çykarypdy öňünden. Allahu ekber. Indi muňa näme diýmeli indi? Şo gören şo zenanaň hilesi-de, derrew ýaňky Ezizi Misriň hilesi keplet diýýär. Galat, ma jaza'u men arada bi ahlika su. We-de, şu maňa hyýanat etjek boldy. Şi, maňa hyýanat etjek boldy diýdi. We şi seň ähliňe, hanabadaňa hyýanat etjek adamy näme etmeli? Illa eýýusjan. Ýa zyndana salma bolar, ew azabun alim. Ýa şuňa gaty bir azap berme bolar. Ýani wede, heniz-de hantama düzenaka. Zyndana salar. Öldür diýenak-da, näme? Öldür diýenak. Ýene-de şondan hantama diýersiň. Şol öz teleke maksadyň ýerinde. Galet ma jeza'u men arada bi ahlika su. Ol adam ki sen hanabadaňa hyýanat etjek bolýar. Oňa näme etmeli? Illa eýýusjan. Ýa ony zyndana salmaly, ew azabun alim. Ýa oňa gaty azap bermeli. Ýogsa sen kepletýär mysal. Galet hiýe rawadetni an nefsi. Şuň özi ilerlet diýdi. Men bu zatlardan bizar. Şeýlem hawa, oň gapdalyndan bir Aziz misiň ýany bir bir adam bar, şo şaýa çykyp berdi. Ökde adam misike gören. Näme diýip diýýär? Göze diýip diýýär. Eger şoň könegi yzdan ýyrtylan bolsa, onda şu Ýusup dogry aýdýar diýip. Şu hele ýalançy diýip. Eger könegi öwden ýyrtylan bolsa, onda şu zenany dogry aýtýar, bu diýip ýalançy diýip. Gözedli diýýär adam şonda. Kale hiye rawadetni an nefsi. Ýusup aleyhisselam aýtdy diýýär, şu zenanaň özi menden tagaza atyşy telekişi. We şehide şahidun min ehliha bir şaýatçy-da şaýatçylyk berýär. In kana kamisuhu eger şonuň könegi kudda min kubul öňünden ýyrtylan bolsa, fe sadakat onda şu zenana dogry aýtýar. We huwe minel kazibin bi erkek adam bu Ýusup bu ýalançy. We in kana kamisuhu kudda min dubur eger şonuň könegi yzyndan ýyrtylan bolsa, fe kezebet onda şu zenana ýalan aýtýar. We huwe mines sadikin Ýusup dogry aýtýar diýipdir. Felemma ra'a kamisahu, ol wagty ki gördi Azizi Müsür onuň könegini, kudda min dubur, yzyndan ýyrtyldy. Yzyndan ýyrtyldy. Hakykat aşkar boldy-da. Kale innehu, aýtdy diýä, felemma ra'a kamisahu kudda min dubur, kale innehu min keýdikun. Ha, zenany ha diýdi. Bar ýok fitne senden diýdi. Inne keýdekunne azim. Siziň ulakan fitnäňiz bar diýdi. Şeýtanyň hakynda Kuranda gelýär. Inne keýde şeýtany kana zaife. Şeýtanyň hilesi zeýif diýýär Allah Taala. Emma zenanlara galsa inne keýde kunna azim diýipdir. Ulakan siziň hiläňiz diýipdir. Näme diýipdir? Ýa ulamala sebäbini şuna aýtýar. Şeýtan tersinden gelýär. Namaz okatjak. Emma hele näme diýýär? Ýumşak ýerinden gelýär. Hanam, janam, haçan kep aýtmalyny bilýär. Hi, bir aýdyp goýanak, iki aýdyp goýanak, hoş wagtyňda aňlaýar. Şu ahyr näme etdi? Şu dini getirmäň ol. Olaňkyň hilesi şeýtanyň hilesinden de güýçlüräk bolýar. Şoňa habardarak bolmaly. Hawa. Osam şondan sen ha özüňe bar ýok fitne seň ujunda. Ýusuf sen wagty Ýusufu a'rid an hada. Ýusuf sen şu gürrüňden el çek diýdi. Beýle şeýle agzap berme. Westagfir li zembik. Sen öz günäňden toba et diýdi aýalyna. Inneki kunti minel hatiin. Sen haýgat hatakar günäkär sen. Bar ýok fitnäň uzy sen diýdi. Bar sen de toba et, sen de beýle agzap berme, ýani bagyşla. Şol bir telekeçilikde gezmekligi şol Azizi Misr şol mugyýeti bar daň. Muhit ijtimaýysy bar, bilýän, Ezizi Misr, hazanadary Misr. O-da şu baryp hanym adasy belli bolsam, nagyr biýabyr çykyp boljak. Şoňa razy boldy diýýär. Bilip dur ki tagsytda kimlerdigini, osam siz diýýän muny goýuň, bu gürrüňi agtarmaň beter diýýär. Emma Allah erada etse agtarylýar. Heleýleri gürrüň etdi diýýär, Misre welwele çykdy diýýär. Näme şeýle-şeýle? Ýet! Näme bu Eziz Misriň heleýi öz gulamyna aşyk bolup, şu porum özüni saklap bilmäni şeýle-şeýle bolupdyr. Şeýlemi hawa? Oha muň yzyndan Eziz Misr bir ýol oýnaýar. Heleýleň üstüne. Inşallah oň galanyny ertir agşam aýdarys inşallah.